9 yanvar günü İrertirden Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Dikuçarda nowatdak gedek Aşgabatyň üstünden aýlanyp şäher häkimi bilen iş maslahatyny geçirdi we şäher häkimi Durdulyeva birnäçe görkezmeler berdi diýip 9 yanwarda Türkmen telewizionynyň Watan habarlar programmasyna bu sapary teleýaýlymda ilata görkezdiler. Döwlet baş tutanyň Dikuçarda etjek bu saparyndan habarsyz ilat köpçiligini İrertirden polisiýa işgärleri okudan oýardylar diýip Aşgabatyň Paragatgedy kiçe trapçynyň ýaşaýjysy Aman aýdýar. Amanyň aýtmanyna görä polisiýanyň ýol gödäçilik gullanyň işgärleri hemde uçatdyk polisiýa işgärleri İrertirden Paragatgedy. Paragatdagi kiçe trapçylaryna aýlanyp polisiýanyň ýol gödäçilik gullanyň awtologlarynyň çatly seti bilen ilatyň awtologlarynyň jaýlaryň golaýyndan aýrylmagyny talap edip başlapdyrlar. Täze bayramçylygyndan soňra awtologlar jaýlaryň golaýyndan aýyrmak baradaky talaplaryň birnäme gowşarlygyndan arkaýlanan ilat köpçiligini nowatdaky polisiýanyň awtologlarynyň çatly seti juda beýinçilik edendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Nämedigini düşünmedik türjiler öz awtologlaryny aýyrmaga howlugdylar diýip Aman aýdýar. Edil bir adatdan daşar waka gopýan ýaly polisiýanyň ýol gödäçilik gullanyň işgärleri awtologlarynyň çatly seti bilen etrapçylaryň içinde eýam awtologlardan boşan etrapçylaryň jaýlarynyň arasynda hem beýlek aýlanmasyny dowam etdirdiler. Polisiýa işgärleri ýaşaýjylar awtologlaryny ýygyna alyp gelmediler ýaly her bir ýaşaýyş jaýynyň öňünde günörtany çel nowatçylyk çekdiler. Bu aladanyň sebäpleri barada sorarlarynda bolsa polisiýa işgärleri ýaşaýjylara belli bir jogap berip bilmän. Bizden talap şeýle diýip jogap gaýtarýardylar diýip Aman goşýar. Haçanda Aşgabatyň üstünde Dikuçar aýlanyp başlanan soňra ýaşaýjylar bugünkü ilaty beýinçilik eden wakanyň sebäplerini düşünendiklerini aýdýarlar. Onsuzam soňky günler gara we garamtyl renkli awtologlaryň jerime awtoduralgasyna ýygnalmagy bilen Aşgabatyň köçeleri hem kiçe trapçylaryň jaýlarynyň aralary hem boşap galdy diýen ýaly. Beýdip İrertirden ilatyň rahatlygyny bozmalarynda hem Dikuçaryň algap barýan adam ýok diýip häkimetleriň öýde edýän bir kanunçylyklar sebäpli ilatdan gorkusyna şeýle gödäçilik artdyrýandyklaryny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Ýaşaýjylar şigir edilen gatagynçylyklardan intihal edip bez bolandyklaryny aýdýarlar. Döwlet baş tutany bir ýere barmakçy bolsa-da, ýollar birnäçe sagatlap ýapylýar. Ilat köpçiligi günde unaşy şu meseleler bilen ýüzbeýüz bolup kösenýärler. Döwlet baş tutany Dikuçarda ýokardan uçanda ilatdan oňa näme dep berýetdiňdigini bize haýran. Bar beýdegünçilik döwlet baş tutanyň daşyndaky ýaranjaň emeldarlardan turýan bolsa gerek diýip ýaşaýjylar öz nähileliklerini paýlaşýarlar.